Obada biri guýy gazýar diýýär-de. E, guýy gazýar ol men ýalyrak birem geçip barýar. Guýy gazanda hiňlenip aýdym aýdyp gazýar eken-ä o. Sesi janyňy alyp gelýär diýdi guýyň içinde. Guýy gazyp ýörkä eý diýip aýdym aýdýan bolmaly gygyryp. Oň ýaňky şeýdip seredipdir-de, Aw, kim-ow sen diýýär ol. Pylany men diýip guýyň daşyna çykýan-a. Äý sen beýdip kösenip ýörme guýy gazyp-ow. Gül ýaly sesiň bar. Dawaý bir dogulanyňdan men saňa toý alyp bereýin. Sen toýa git diýipdir-ä. Aý bolýa, kösenip ýörmen, gowusy tölenýär dämi diýipdir. Hawa tölenýär diýip ýaňky toýa şunýa bir dogulanyny eltýär-ä. Dogulanyny eltýär, saz niri, ton niri, şu maňyzynda sesinde maňyz ýok diýýär-dä. Hiý, hersi bir gapdaldan gidip barýar diýýär-de. Toý bererem-ow, getiren aýtdyr-da. Bir getiren bagşyň nähili adam getirdiň-eý, bir gowy aýdýar diýeňsoň başga bagşam-a tutmady-ow, nätdiň-ow muny diýipdir ol. Ýaňky getiren aýdýar diýýär. Eý, guýda gowy aýdýardyň-a, näme üçin beýdýäň-aý diýipdir ol. Ýaňky bagşy aýdýar diýýär. Myhmanlaňam ol guýa gider diýip.